السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Büyük Pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve kıyısga kızgın gecelerde Pek Allah'ın kelamından, Resulullah'ın şirin yaşayışından eşitersip, ders alarsip ve iman, alım, nur seçileyen ve bereket ve ferişteler şirket ediyen meclisine Hudayın rızayeti deyip de şirket etmeniz, Allah Teala dünya ahir saadet gönülmek versin inşallah. Erhamur Rahiminin mescitte Huday Teala ibadet edilen yerde hakıllar ve fikirler köfülüğün zamanında insan Allah Teala'dan daşlıkta hoşluk gözleyen zamanında mescidin içine ve hayatını ve devruğunu alıp durmalı. Allah Teala'nın rahmetinden umidvar olup ve Allah Teala'nın qaharından korkup elbette uli saadettir. Huday izzetini arttırsın. Emma bir gecede Pek Allah'ın kokladığı bile beter bir uluqan muhim iki vakıı var. Gözümüzün nuri rahmetul lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında bulan vakıalardan. Beşeriyette, tarihte bir ma'ruf insanlar Mesir ve Fars, İran feth bolmasına farmande arteş olup, uluqan Sipah-ı İslam'ın başı olup da İslamiyet'ta dünya boyunca yakası belli iki tane bir buzurg mert insanlar, ulu insanların Müslüman olmağı. Biri Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anh ve biri de Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh. Ey cavan dost, ey mümin Müslüman, Qavcette kulağın ger, gözün aç, havasın cemet, gör Resulullah'ın yaşayışına ve Resulullah'ın şagirdleri ve sirvazlarına ve İslam ve Allah Teala'nın rızayeti için büyük insanlar, şiirmert insanlar, Allah'ın razıçılığı için bulan zahmetler ve kıyınçılıklar ve ihlasları verin. Hazreti Amr ibn al-As Mesir fetheden Hazreti Ömer radıyallahu anh'un zamanında Peygamberimizden 6-7 yıl sonra 18. yılda Hicri'de Mesir feth bolan uluqan bir Müslümanlığın farmandesi olan bir ertişte zahmet çeken insan. Vaqidin rivayetine ve başka tarih kitaplarda göreli Amr ibn al-As özü näme diye. Kuntu lil İslami mucaniben ve muaniden. Men İslami ve Müslümanları beter yoquşur yadım. Müslüman bolmor niptahi ura qayımdım diye. Bedir cengine badım,
Yöne ölmän sagaman gallym diye. Ohot urşunna, Ohot savaşynna badım, ölmäni gallym diye. Şo mugalarda da kafir. Musulman bolmadyk ýagdaýy. Handak we Cengi Ahzab'da Ahzab urşunna ol Medine-i Münewwereň döwrüne çukur jargazanlaryny da men badım onu da ölmäni gallym. Emma şol çukur gadyp, jargadyp Handak jengini ey bi Muhammed aleyhissalatu vesselam bizol üssem bolup barýa men bugünim gündällip şol jengde gaçyk gaýdanım men diye. Jengin ahyryna, savaşyň ahyryna da gözleşmedim diye. Şodur şuna malym da berip bir diye ya bir at bilen oğruyunça sıfıp Mekke'ye Mükerreme'ye bardım ve bir neçe yoldaşlarımı üýşürdüm diye. Hazreti Amr ibn al-As kafir wagtynda soňra musulman bolanyny öýdi gurrun barya we taryhda sebit bolan gurrunlar. Faqultu lahum kayfa ana fikum qalu zu ra'yina. Mekke'ye Mükerreme'ye bardım. Beter bir ulukon muhim gurrunlarşylar. Ýewde ulukon derslere geljek. Mekke'ye Mükerreme'ye barıp yoldaşlarymı üýşürdüm. Bir maslahat ba, men maslahatymy kulak asarsyňyzmy diýdim yoldaşlarıma. Hey ora kulak asar. Sen bir aramyzda hakylly adam, bilimli adam, sen kefin bir hey ora kulak asar, sip taşıma allala yoldaşlarym diye. Oham men yoldaşlarıma maslahat berdim. Ta'lamuna wallahi inni la ara amra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem amran ya'lul umura uluwan munkara. Ey dostlu bilýäňizmi Muhammed adamlaryň üstüne çıkıp işi we İslam we dini adamlaryň üstüne bas barýarlygyny görýäňizmi diýdim aleyhissalatu vesselam. Olar hawa görýäs diýdi, näme ham diýdiler. Onne men aýtdym biz şu Mekke'den kaçıp çıkyp gideyli Habeşe, Etiopiya, Najaşiň eliniň eteginde ýaşardy. Biz Bigat Muhammed bilen aleyhissalatu vesselam bilen jeng etdik, urşdyk, atababamyz ölüşdi, qırylşdyk. Inni ol öwde Mekke'ni fethetjek oň bolup durşy bilen. Oham biz oň buýrugynyň eteginde bolanymyzdan goý Najaşiň buýrugynyň eteginde bolaýlyp özüm ar etdim ki Muhammedin buýrugynyň eteginde bolmagy bize agyr geljek diýip. Aleyhissalatu vesselam. Yoldaşlarym aýtdy, beter gowum maslahat diýdi, çykyp gideýli diýdi. Irak gitmeli, Habeşe gitmeli. Deryaya Sorh'dan geçmeli, Kızıl Derya'dan geçmeli, Afrika tarafa geçmeli, Suudi'den çıkıp gitmeli. Yoldaşlarım menen maslahatlaşıp çıkıp gittik, Derya minnik ve Angliq'da geçtik. Amr ibn al-As'a Najaşi bilen dostluğu varmıştık. Mekke'ye Mükerreme'den näme gitýänmişdikler? Koyunun derisini, sığırın hamını, koy ey verip, amadalap, ovodalap, o yurtta da şu ham deri azmış, Najaşi de şu dağıtlar koy oryanmış. O ham kan sowgat yoldaşlarymyz bilen teýýarlap, o ey verilen, becerilen, amadaca, şmal içmek tikilýän derileýäni, amadaca derileri o hamlar teýýarlap, Najaşi'ye bardyk. Görsem Najaşiň ýanyna şi ýagdaý kan dagyqrak rowayete wara Najaşiň ýanyna baran wagtynda we şu boljak waka Peýgamberimiziň 60-njy ýaşynda bolan waka. Najaşiň ýanyna otyqap şoňny döwründedir, gasryň döwründedir. Peýgamberiň bir sahabasy Najaşiň ýanyna gelip gitdi diye. Bir işden çürüm. Men yoldaşlarıma aýtdym, ey onu tanıýaňyzmy diýdim. Onu Muhammed iýertdir Najaşiň ýanyna diýdim. Aleyhissalatu vesselam. Olar da ha bu palany da diýdiler. Bi Muhammed aleyhissalatu vesselamyň sahabalarynyň biri bunu Najaşiň ýanyna iýeripdir. Qultu li ashabi ولو قد دخلت على النجاشي وسألته إياه فأعطانيه فضربت عنقه. Oham Amr ibn al-As aýdýa, Mekke'den kaçıp barallar da bile Najaşiň eliniň eteginde ýaşajak diýip.
Men Najaşi bilen dost, Najaşi bilen dostlugymma, ey dost bolup ýaşaýarlar. Dost gatnaşýarlar. Hanawada bilen ananyp gatnaşýarlar. Mu'min musulmanlar. Kulak asaýlyn. Bular majallan gurrungy däl ha, ruznamaň gurrungy däl ha. Ýöne garaz bir adamyň gurrungy däl ha. Beşeriýetde ewliya insanlaryň gurrunlary. Bütün ewliyalar, bütün ulamalar üýşürsen bir sahabak yetmeýe derejede hiç wagtda. Şumal ýeriň ýüzünde zikr edip beren, Allah diýip duran, hu çekip duran çöllerde we derýalarda we her ýerlerde. Hatta Gawsi Agdam, Abdülkadir Geylani ýaly insanlarda üýşürsen de, menlik birin çuňyr alymlary üýşürsen de bir sahabak yetmeýe hiç wagtda derejede. Şol insanlaryň gurrungy haby. Aham men aýtdym diye Amr ibn al-As kafir halini behadir. Bir adam Muhammed'in adamsy. Men barip Najaşiň kulagyna aýdyn. Şol adamy maňa ejazat ber, men öldüreýin diýsem Najaşi maňa ýok diýmez diýipdir. Dostlugyndan istifade etjek bolýan. Najaşi bilen arasy dost, qurs arasy, mehabbetli biri-birine. Sowgat bir adam getiripdir. Ohamyň kafir öýdi ýoldaşlary da kafir, hewre gowurtdirler. Onu sana bir içimiz sowyjak gowy boljak. Sen Najaşi'den mat dilesen, şol Muhammed tarapdan gelen adam sen öldüräňsäň has gowy boljak diýip, meni iýermekçi bolupdyrlar Najaşi'ňe. Fadakaltu ala Najaşi, faqala marhaban bi sadiqi. Najaşi'ye hormatlap girdim we Najaşi maňa aýtdy, dost hoş geldin, Mekke'den gelen dost geldi deyip meni gow täbil aldy. Najaşi de haçan wagty? Musulman wagty. İman getirenden soňra boldy. Dost hoş geldin de Mekke'den gelen dost diýipdir. Hatmen maňa kan fawgat deri ham getirensiň ha diýipdir Najaşi. Amr aýdypdyr, hawa diýipdir. Naam eyyuhel melik. Ey padşah, sana ulaqan gow sowgatlary, derhamlary getirdim. Oham getiren sowgatlamy öwünne goýdum. Summa qarrabtuhu ilayhi fa'ajabahu wa amara an yuktaba wa yuhtafaz. Beter halady men getiren hamlam derlemi. Oham ol ýazýançyna aýtdy, bular gowjetde gaplap palany getirdi diýip ýazdy, bulara da sowgat bermeli bolar diýdi. Gaýymlap ýazdy goýdy. Emma yaman yoldaş, gowy yoldaş, insan yoldaşından istifade edýän ýerini görüň. Felemma ra'aytu tiba nafsihi. Aramız gurs boldy, sowgady berdim. Görsem howasy kök Najaşiň. Görsem Najaşiň howasy kök. Howasy kök bolsa näme etmeli? Yani forsat maňa aýtmaga. Şol peýgamberimiz tarapdan baran adamy howasy kök sowgat berdi, inni gülüşip dulada. Näjir dost şonu men öldüräsem ejazat berjekmi diýmäne forsat tapdym. Wagt boldy. Ajab bir elime bir wagt geldi. Qultu eyyuhal malik inni qad ra'aytu rajulan kharaja min 'indik wa huwa rasulu rajulin aduwwin lana. Qad watarana wa qatala ashrabana fa'atinihi fa'aqtulah. Oham gülüşip qawdatda bir sowgatlaň diýip tuqa, ajab fursat bildim we Najaşi'ye aýtdym, ey Najaşi, şu ýaňy bir adam sen ýanyňa girip çykdy. Şol biziň aňyrda bir düşmanymyzyň adamsy şol. Sen ýanyňa iý beripdir. Ejazat berseň şonu biz öldüräsek diýdim. Farafa yadahu fadaraba biha anfi darbatan zanantu annahu kasarahu. Ay berekallah Najaşi. Tahtın üstünde oturanmış Najaşi. Kaptalını da Amr ibn al-As oturanmıştı. Şu kifi aydın muyum elin buludu. Doğru burnuma değdi diye. Burnum dövüllü diýdim diye. Najaşi padşah halına, padşah ýagdaýyna eli bilen öýdi buludu vurdu. Ağzına gaýym bolýup zanantu annahu kasarahu. Burnum dövüllü diýip korktum. وابتدر من خاري فجعلت أتلقى الدم بسيامي برنمدن غانق مانı durdu köynegim menen söwürmäni durdum diye. وأصابني من الذل ما لو انشقت بي الأرض دخلت بها.
Yer yarılsa menne girseydim gowy boljakdy diýdim. Beter zelil boldum şu mecliste. Näjirek sowgat berip öz-özüm pankarp dudum, tekabbürlenip dudum. Ay dosahim men Nejaşi bilen bir padşah bilen, Efriqan padşahsy, Etiopiýan padşahsy bilen men aram gowahim menen nip, ine hoş bolup gülüşip barýakam. Beter kiçellim diýip. Yer yarılmady men girmedim. Oy padşah qyyn görjek bolsaň aýtmardym ahim. Men sen qyyn görmersiňmi qa diýdim. Ahan Nejaşi aýdypdyr: "Ya Amr, tes'aluni an u'tiyaka Rasulillah." Allah'ın Resulünün iýiren adamsyny sen ihtiýarynda goýaýyn. Muhammed Peygamberin aleyhissalatu vesselam iýiren adamsyny sen ihtiýarynda goýaýyn. Men ya'tihi an-namusul akbar. Cibril ferişte gelýän adamsyny sen ihtiýarynda goýaýyn. Allazi kana ya'ti Musa peygambere gelýän, Cibril gelýär oň ýanyna. Wallazi kana ya'ti İsa ruhullah'ın ýanyna gelýän, ferişte oň ýanyna gelýär. Yani Cibril ferişte gelýär, Allah'dan ona wahy getirýän adam. Ol aziz muhterem adam, men ýanyma bir adam iýberdi, bir işden çüreyim. Litaqtulahu inni şonu sen ihtiýarynda goýaýyn, sen şonu öldürmeden çüreyim. Näme diýip ben sen diýipdir. فقلت في نفسي عرف هذا الحق العرب والعجم وتخالف أنت. وهم Amr ibn al-As öd içimden köpledim diye biýavrey. Bar başga ýurt, Arap ajam ýok, ajam diýdi, Arapdan başga millet diýdi. Ulum millet bilipdir bi Muhammed Resulullah'ın hak peygamberdigini. Sen häzirde bir ýurda gelip tersleşip ben bir ders Allah diýdim öd içimden. Öz dersimize inşallah işte girer. Ve kultu ateşhedü bihâzâ eyyuhel melik. Ohan ben aýtdym, ey padşah sen musulman mı diýdim. Şu Muhammed'in hakdygyna sen şahadet berýän mi diýdim. Nejaşi aýtdy, eşhedü bihi indallahi taala. Ya Amr, fa'ati'ni vettabi'hu ve innehu la alal haqqi. Ey Amr diýipdir. Allah'ın ýanyna men şahadet berýän hak peygamber şo diýipdir. Ey Amr, dostlukdan aýdýan diýipdir. Şoň iýdini düşgünün örsiň diýipdir. Düşeniň menen, düşmäniň menen älim jahany basjak adam şol diýipdir. Meger Musa peygamber sadaja goşuny bilen Allah'ın arka bolmagy bilen Firavonyň leşkerini goşuny basyp derýada gark bolup gitmedimi Ramses Firavun? Hawa şi insana bitin insaniýeti we bitin dinleň üstün basjak adam şi. Günün güýmeme ey Amr diýip Nejaşi aýdypdyr. Amr näme etipdir aham? Yoldaşlar daşarda gözleşip duha näme gurdyň etýärlerini bilen hak. Yoldaşlar gözleşip du Nejaşi ejade berermi kan? Şol ýanky peygamberimiz tarapdan gelen adamy öldürmäge. Amr inni näme der kan? Amr aýdypdyr: "Afatubayi'uni alal islam?" Qala na'am. Fabasata yadahu fabayatuhu alal islam. Ey Nejaşi, elin maňa uzatjakmy? Uzadaýyndypdyr. Ber elin märik. Sen Resulullah'ın tarafından namayende, sen eline beyet berýän, gol berýän, men musulman boldum diýipdir. Berekellah Amr ibn al-As. Sen elinden men musulman boldum men diýipdir. Men Allah'a teslim we Resulullah'ın men ummatyndan boljak diýipdir. Aham ve da'ali bi tasdin fagassala ad-dama. Nejaşi aýtypdyr, bir legen menen suw getiriň diýipdir. Burnuny ýudurypdyr, egin maşyny ýudurypdyr. O oqan bolan köýneginde çykar diýipdir. Aham köýnegini çykaryp, maňa odan bir köýnek berdi. Ol ýoldaşlarynyň habary ýok kabyrlerden. Aham men çykdym daşaryk. Falamma ra'aw kiswatal malik surru bizalik. Am daşaryk çykdym, odan egin maşy bilen çykamda hoş boldylar. Ha padşah maňa sowgat berdi diýip. Olara aýtmanyda çekindim, näme wurrun menen girdi, näme wurrun menen çykypdy padşahyň ýanyndan. Olara aýtmana çekindim. O şo durşuna bir dehre sınca çykjak ýanyk ogradym aňrykaşyn işte gelerini ýeni ýal bir zat edipdirdi. Goýa bir dehre sınca çykan ýal edip çykdym we ogradym gönje ýerek derýan kenaryny bendere gaşyn. Ta derýadan geçip Medine-i Munawwaraga ograýyn.
فوجدت سفينة قد شحنت برقع فركبت معهم. Görsem bir keşti uğrajak bolupdy. İçine kan ağaç, kan tahta, kan ağaçları kelap owadollap ta Suudiye gaşyn, Mekke Medine gaşyn, belki yurda gaşyn geçirmeden çürüm Habeşeden bir keştini doldurypdyrlar. We bir neçe adam oturar ýal jaýda baý bolmaly. Bir ticari bir keştileň meri. Aham barip menne oturdum üstünde. Ve barik deryaya sorxtan Suudiye gaşyn, Medine-i Munawwara gaşyn, bendere Şuaybe diýen ýere gaşyn uğradym diýe. Ve harajtu minha ve ma'i nafaqa fabta'tu ba'iran ve harajtu uridu al-Madinata al-Munawwara. Hay barakallah. Aham Şa'beye diýen bendere yetdim. Şuaybe diýen babir tofarlar. Şuaybe diýen bendere yetdim. O şo taýda pul jadymady. Bir diye satın alıp Medine-i Munawwara gaşyn uğradım. Mümin, musulman bolmak üçin. Ümmete Muhammedi aleyhissalatu vesselam bolmadan çirim. Ey mümin, musulman dogolla. Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anh näme niyet bilen gidipdi odal. Näme niyet bilen öwürlüp gelýär. Ey mun dostu näme etdi muňa? Najaşy on ýoldaşymyşdyk, dostumyşdyk da, sowgat berişýänmişdikle. Ey nagat türkmen gowaý diýe, ýaxşydan şarafat ýeter, yamandan kesafat diýýär diýe. Ey nagat ýaxşy bolsaň gowdat. Ey kimin musulman bolmagyna sebep bolupdy? Ulukon soňra Mesir fetih bolanna, ulukon bir farmanda boljak adamyň musulman bolmagyna sebep bolupdy ha. Nagat imanna qaýymlygy bilen öz güýjünden istifade edip onu bir ilm bulumugy bilen şo jirek iş etsem şulardan musulman bolar diýip netijesini alýar. Ugranda peýgamber ýokuş görüp, islam ýokuş görüp, musulmançylyk Qur'an ýokuş görüp ugrap barýar. Ay şi ýurtda durmaýyn men, bidarmma şi ýurtdan. Öýdi ar edip, öýdi namys edip, men Muhammediň dinine teginne bolamdan, baryp Najaşyň teginne bolaýyn diýip çykyp barýan adam, barandan näme niyet bilen ýigini öwürli öti. O ýoldaşyň edýän işini görýärmi? Kan günahlar bar. Ýoldaş kömekleşmese hiç kim başarmıyor. Kan sogaplyda bar. Ýoldaş kömekleşmese edip bolanak. Ey geliller, ey musulman, gursagymda Allah var, gursagymda iman ma diýen mümin musulman aýaly erkek dogalla. Kan günahları var. Ýoldaş öýüne ihtiýaryny goýmasa, daý ýegen çykany bilýän adam öýüne açaryny ihtiýaryny goýmasa, günahyny başarmıyor. Näme bolardy şoň güýdüne? Najaşyny wer? Ha bolýa haýhannyň munnyň edip beren sowgatlaryna allanmany, sowgat öz ýerini, dostluk öz ýerini, gursakdaky iman dağ ýaly öz ýerini. Sowgatlary berip duqa, Hazreti Amr burşan öldüräsem näjire diýýeti, sowgatlar gözüne ýadyna düşmäni, ilm bulap burun diýipdiň. Nagat qaýym durupdyr. Qaýym durullygy on näme güne goýupdyr? Ya hatmen biri bulap vurmalanmy? On gurrun işte geler. Yok. Sen gör şu tarap näme ýol bilen Allah'ın mehabbetine girecek. Şu wagt Najaşy görtür şu ýol bilen Amr musulman bolar diýip. Şonu bir horlaýyn, utandyraýyn, bilýänmişdi ki şeýse şolardan musulman boljak. Emma Halid ibn Walid buruna vurulmak bilen musulman bolmaýar. Bir nama bilen musulman bolýar. Ol işte geler inşallah. Kan hanıwadyly we bir kysgaçyk ders. Musulman dogalla. Kan geliller we bu husus denanalan arasynda ya hamana bir obadan göçüp gelipdir şähre gaşyn. Gurya bir başga bir engar başga ýurda gelen ýanak, ya bir başga bir ýaňa gelen ýanak, hiç ýaňa däl. Her ýerde bolsak biz Allah'a imanymyz bar. Oham özünden bir dinin zeifrak adamlar bilen ya şäher ya oba fark etmeýär. Ýa şäherde kan bolýan zatda. Dinin bir zeifrak adam bilen, bir zenana bilen ya bir erkek adam bilen dost ya boýdaş bolýar. O tarap dinin zeif adam ha. Gatnaşýan täze başlanan adam sen. Oham gatnaşyp başlatdy.
Görýä on egin maşy zordan bir de şoňa görä boljak bolýar. Görýä on öýünne ya awadallıktan, ya tezyinattan, ya mahbaradan, ya her näme hünürli ba bolsa, bir fakir, täze baran, imany gaýym adam, halal haram bilýän adam, şo zatdy Hudaýyň gahary wadygyny bilýän adam, şonna şo haram zatdy bi-bereketçilik badygyny bilýän adam, adamyň zindigisini öýdün perişte gaçyryp, öýünden nur aýyryp, erhiley oglunyň şogy bir yalandan ýaşap beren, bir ruh, bi-mana edýärligini bilýän adam. Ýöne şoň menen gatnaşansaň, özüni dogurlap ki bilmeýä hiççi, onu da aýdyp bilmäni, hatta ogluň şogy bilen şo jirek, şo tarap bilen renklenip, şo tarafyň ahlaky, imany, aqidasy hemme zady şoňa gaşyn öwürlik giden hanybada känna. Bu kulli gidipdirler. Guya gaşyn gaçypdyrlar. O hamda kepleyen zady näme? Yo, ol men gatnaşan adam namazhan adam diye. Namazhan bilen gije uny mahwaraňy uny haram zat gözlep, gözüni, kulugyny, dilini doldurypdyr haramdan. Şonu öwün bolýar. Yo, ba ferhang adam, hakylly adam, beter düşünli adam. Kän namazhan men gatnaşdym, o jirek akly ýok, o jirek ferhangi ýok, o jirek düşünmi ýok diýipdi. Onu gaýtym öwün bolýar bir fasygy, bir fasyk adamy, ya fasyk denanany. Namaz okuyýanlygy dogry namaz bolsa onu haramdan alqalardy. İnnes salate tenha anil fahşai vel munkar. Ey musulmanlar, Hudaý aýdýar, namaz dogry namaz bolsa haramdan alqalar diýär. Allah aýdýar, Qur'an-ı Kerim aýdýar. İnnes salate tenha anil fahşai vel munkar. Yo, men gatnaşýan anam falanyma, namazhan adam diýär. Şo bir eňil galýalygyny görtür, inşon öweti, ol gije uny haram işler gözäweti, ya egin maşy haram, bu gat jowan oglulary bazary git gelmegi bilen fikirlerini harap edip imandan alqalýalygyny onu gürrüň etmeýär. Bir keplerini awadan kepleýänmişdik, ya şoň menen bir derdi deli diýänmişdik, ya hawa beýleşi hakyl berýänmişdik. İnni hemme zatdan yo falany gowy namazhan akylly düşünli hayt golup öwüp de duýny ony. Onu gaýtyp öwüti, ondan aýryşyp bilenak, özüni islah edip bilenak, ona haky aýdyp bilenak, jan oğan, jan boýdoş, jan nos bile diýän işin öýdün bereket aýrýar, öýdün perişte aýrýar, insany dargadyp barýar, ogluň şoň bidirek zady ululup terbiýet bolup barýar. Şigit bilen gitse, hatda şu mahal bir torhany wady wa haram zat mahwaran gözümiň näme işgaly wady. Hud Qur'an menen haram bolan zady näme işgaly wady diýip bir musulman näme bolar? Bu kafir bolardy. Ýene 20 ýyl 10 ýyl näjire bolar? Näjire bolýar? On bir fakir we berden maran ya bir yerden göçüp gelen belli bir imanly adamyň ogulgydy. Ýüregi ýakýan ýerşer. Näjirek Allah diýip geçen ejesi we kakasy we o zatdy düýp ýadyndan çykyp müň menen bile bitipdir, tamam bolupdyr endi. Edime Necaşi gurrun yaplap saplap aydılmalı gurrun değil ha. Amr bir kafir adam. Necaşi bilen dostmuştuk. Baranna bir bidirek zat ağzaptır. Dur dostu burnun üstüne vuruptur. Burnu kanaptır. Lap padşahın meclisinin üstüne gurrunda bir biferhenklik yanak. Yok, iman gurrunu ortağa gelipdi. Allah'ın gurrunu ortağa gelipdi. Kursoktaki keramat ve dünya ahir saadet gurrunu ortağa gelipdi. Bu taada hınnın mınnın etmeli yer değil. Ondan çürüm ne olupdur? Bir uluqan bir İslamda ve tarihte sebep bolan adamın musulman bolmagyna sebep bolupdyr. Dersal ey musulman. Dersal bu gurrunlardan. Merde adamdan gurrunlara abla. Güýnäp günümiz geçirmäýli. Yo falan dip onu gaýtym öwün bolup, onu gaýtym beter düşünli adam, fahim adam, o ýanany beter hakylly namaz okuýa, kim özi ne egin maşy dogry, o gijewni haram gözäwdi. Musulman yen aýdyň. Innas salata tenha anil fahşai vel munkar. Namaz bolsa adam haramdan alqalýandyr. Namaz okuyan musulman haram iş edmez. Ýalňyşy eder ha. Emma haramyň içinde gelip namaz okup hiç ýokdur musulmanyň içinde. Namaz bolsa alqalýandyr. Hudaý aýtýan Qur'an-ı Kerimde. Gel Halid ibn Walid'in musulman boljagyna. Kim? Seyfullah. Kim oňa Seyfullah diýipdir? Resulullah ona at taqdir Seyfullah dip. Fe innehu seyfun min suyufillah. Sallallahu Teala alel kuffar. Hazreti Halid ibn Walid Resulullah aýdypdyr. Hudaýyň bir şemşiri şol adam dipdir. Şonu Hudaý ýürüýti kafirlary ýiberdi şon dipdir. Göreýli Halid ibn Walid'in musulman bolşuny.
وفي عمرة القضاء لم يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الكفار خالد بن الوليد رضي الله عنه. خالد بن الوليد kafirlığın içinde hadir. Peygamberimiz geçen hafta geçendir umre ediye. Umre edip duqa ve Mekke'ye girip duqaş kafirlığın arasını oğruyun gözleyenmiş. Emme kafirlığın arasını Halid ibn Velid'i görmeyenmiş. Eyşi Halid yirdi kam hiç görmeyenmişti kafirlığın arasında. Bir Halid ibn Velid'de bir gengzat bağ olmalı ki Resulullah hatta kafirlığın arasında şun tapacak bolyanmış. O hem Halid ibn Velid'in doğunu Müslümanmış. Şondan sonra yaptır. Ey falani, eyne Halid? Bir kafirlığın arasında Halid ibn Velid görünmeye deyiptir. فَقُلْتُ يَأْتِ اللّٰهُ تَعَالَى بِهِ Ya Resulullah, inşallah Huday kursağına koyuyor dedim. Gelir inşallah dedim. Halid ibn Velid'in özünden eşteyli nâme diye. قد شهدت المواتن كلها على محمد صلى الله عليه وسلم. Hem cenglerde bağdım şu Muhammed'i ve sahabalarını basayınlayıp aleyhissalatu vesselam. Hemmesini de içimden bir fikirle evurlördüm. İş bar yok Halid ibn Velid kafirlığın farmandası ha. Her ceng olsa ertiş farmanda kafir şol Halid ibn Velid'miş. Beter hakkıllı ve cengde kefi kulağı asılayan adammış. Her cengde mıdam basılık aytiyaz ve içimden aydiyen eş Muhammed'i bas bulmaya fikrim harap ederdi diye. Aham ahir gelli o kulağı asın. Peygamberimiz Muhammed Resulullah aleyhissalatu umre etmeye. Ayşin görmeyin edip çıkıp gittim Mekke'den deyiptir. Şehire gayratlımıştık öyle yandan. Şi Resulullah Muhammed aleyhissalatu vesselam sahabaları bilen umra giriyor da ayşi görmeyinni koymayinni deyip çıkıp gittim Mekke'den deyiptir. Şeyle gayratıma geldi deyiptir. Çünkü kendine etiptir da Müslümanlar bilen başşak bolup bas bilmeyenler ay görmeyinni koymayinni deyip Mekke'den çıkıp gittim deyip. Oham birden elime nama geldi diye. Kafirlan arasında Halid ibn Velid'e nama geliptir. Kimden? Doğanından. Ay akıllı doğanı varmış. Ayşin içinden geçirip bir nama yazıptır o. Şu naman tiki bir neçelerini 4-5 bölüğünü okuyayın. Bismillah zat yazıptır ondan daşkarı. Ey doğanım Halid. Şu namanı doğru Halid kafir vaktimişti. Onu da bile de ders. Özümüzün çürüyüm yazılıptır onu hesap edaydı. فَاِنِّي لَمْ أَرَ أَعْجَبَ مِنْ ذَهَابِ رَأْيِكَ عَنِ الْإِسْلَامِ Ey Halid, men sana anlayan häzir günü çilidiş İslam'ın haqqygyny sen kelleň çekenak, sen bizatlyrdan zerengdin, sen düşünmeli wagtyň boldy ki İslamiyet haqqygyny. Idi ey Halid, qad sa'alani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anka. Kafirliň içinde saylap senden menden sorady. Resulullah sorady. Halid görünmeýärdi diýdi. Ey Halid, men cevap verdim Allah seni getirer dedim. Ey Halid, naman içinde bahaşı. Resulullah oham bana cevap verdi. Halid nagat dayav batır adam, Halid nagat şuca adam, Halid nagat zereng adam, Halid nagat hakıllı düşünmeli adam. Hayp şu haklını, zerengliğini, batırlığını İslam yoluna sarf etse, kafirliğin aleyhine sarf etse, harc etse, beter şana qavval joqdi, hayp ömrünü yalandan geçiriyor da deydi. Naman içinde yaktır. Sen puşda batırlığını, puşda dayavlığını geçirip ben gibdir. Resulullah aydiye Halid Müslüman olup dayavlığını, ey zeren, ey düşünmeli, ey basavat, ey hakıllı, ey savatlı, ey servetli, ey Müslüman ders alaydı. Gücünü, zerenliğini, pulunu, öz batırlığını, öz savadıını, öz tahsilatını, öz haklını ve öz cevallığını haramzada ya bir Huday söymeyecek zadına ya bir hiç puç günümüz güymeyip duramızdan ders alaydı şuurduğundan. İyiydi. Ahirine yazıptır. Festedrik ya ahi ma fataka. Ma fataka. Ma fataka. Ey doğanım, basımrak Müslüman mol, geçen güllüğünü cübran ettiktir. Berekallah. Acıp nama aydıptır.
kan faqad fatatka mawatinu salihah. Nama tamam mol. Hay dogonjugum. Näjire yerli geldi sen Rasulullah arka bolup biljekdiň, muft geçirdin diýipdir. Fastadrik ya ahi ma fataka. Kan gawy yerleri geçirdin, şolary öwürde jobran et. Belli bolýa adam ihlas etse geçen günahlerini, geçen kutahilerini, geçen kemçiliklerini jobran etip bilýän bolmaly. Yani şu kemçilikleri gaýta ihlas edip doldurup bilýän bolmaly. Ey musulmanlar, bilen nägat ders birlere. Men günahym kan, maňa ýol ýok. Her jere günah kanna bolsa, şunu qawj edip vücudumda salayliň. Her jere günah ola qanna bolsa, Allah günahdan uludur. Allah'ın rahmeti günahdan uludur. Bu gurrun Allah'ın rahmetine girmäge sebep bolsun, ne günah etmäge. Gir basymrak, sokulş basymrak, nurun içine, imanın içine, Allah'ın adı ve yadynyň eterine. Fastadrik ya ahi ma fataka. Ey näjire geçmeli şu gurrundan. Ey dogonjugum, geçen güllüň jobran et basymrak diýipdir. Türkmen goway diye. Türkmen näme diýär şu barada? Adaşan ýolun tapsa ýaxşy diye. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Gyzyl altyn bilen ýazmaly. Türkmen näme diye? Ýazyp goýmalyşyn öýlerde. Adaşan ýolun tapsa ýaxşy diye. Adaşan ýolun tapsa ýaxşy. Adaşan ýolun tapsa ýaxşy. Gysga çykyp. Ýoldan çykypdyr däm. 10 metr çykypdyr da 100 metr etme. 200 metr etme. Gel ýola gaşyn. Ay men oňsoň ýoldan çykdym diýip, ak ýoldan kan daşalma. Ak ýoldan kan daşa düşme. Öwrül basymrak ýene ak ýola gir. Ýene Allah Taala we jennete gaşyn eldiýän akça ýol we Peýgamberimizden bäri günje gelýän ýol. Gir basymrak ýola. Köfeltme, adaşan ýolun tapsa ýaxşy. Ejemi de aýdypdyr, babamy da aýdypdyr, kakylamy da aýdypdyr, mamalamy da aýdypdyr. Ata baba Türkmen musulmanlaryň aýdan kepş. O da dogonna şonu ýazdyr. Hey dogonjugum, adaşan ýolun tapsa ýaxşy, gir basymrak diýipdir. Hedreti Halidyň içinden geçäpdir bu gurrun. Felemma ja'ani kitabuhu nashattu lil khuruji. Namany okuydum, ay Medine'ye gitjek diýip içimden tutdum, gastym diýipdir. Berekallah. Nashattu lil khuruji. Öýdüm Medine'ye gaşyn ugrasym gelip, howam kök boluverdi diýipdir. Ve zadani ragbatan fil islami ve surrani maqalatu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Öýdüm musulman bolasym geliverdi. Aýdýan kepler hewr ötdi maňa diýipdir. Şol Peýgamberiň aýdan kefdi men begendirdi. Hani Halit görünmeýär diýdi. Halit özünün güýjini Hudaýyň rezaýatyna sarf etse gowy bolar diýen kefi we men begendirdi. Inhe iki defer bir zamanda musulman boldy. İkisi ol Najaşyň ýanyna ugrady da. Ol ini kefde galjak ýöne ştajagyny ol Najaşyň ýanyna ugrady. Bir de Halid ibn Velid de Mekke-i Mukarremeden ugrady. Ýolly bir-birini görüp baham gitjekler. Ola o benderden deryadan geçip gelýär-de Halid ibn Velid de Mekke'den aymen ugrajak diýdi. Bu gurrun inşallah inni kefde geljek. Ýöne gysgajak bir 3-4 dagygalyk ders aýdyn, ýeja dagalyk ham tamam edek. Inhe ol Najaşy burnuna wurdy, musulman boldy. Aýa Halid ibn Velid'in dogonyna Halid'in burnuna wurdy musulman etip bilerdimi? Hiç başarmazdy. Biz belli bolýa ýoldaşyň ýa dostuň ýa şu gatnaşýanyň uğrundan marmaly, ýolundan marmaly. Bilýän gyssasaň ýola geljek gyssa. Bilýän hükmen gyssamallan näl? Gör Halid ibn Velid'in dogon gelbärik diýip wursa musulman bolarmy? Hiç bolmaz. Öldürer dogonyny gaýtym. Oňa nama ýazypdyr. Oňa bir ötümli kepler aýdypdyr. Hey dogon, wagtyň geçirme. Hey dogon, geçen güllüň jobran et. Hey dogonjugum, gowy wagtly geçdi ha. Özüniň dogonjugy nama ýazypdyr. Hey dogonum, fursaty elden berme diýipdir. İçinden geçip musulman bolupdyr. Sen gatnaşýan, hanabadan ynanyp gatnaşýan, dinana ogulgydyň aýallygyny ynanyp gatnaşýan, görýän kutahiýe diýädem, ýolundan bar. Düşünýän ýerinden bar. Dogonum di, dostum di, daýyegenim di, çykanım di, her näme hem döwre di, hem klasy, hem otagy di, hem danışgam di, hem karım di, her näme bolsun. Düşündirip uğrundan marp bilýänmeseň bar. Gözde Amr ibn al-As Misr feth bolanna
farmandy artiş. Necaşi on musulman bolmagyna sebep bolupdyr. Ýoly bilen barıpdyr. Baham musulman boljaklar. Halid ibn Walid Fars we kan yerleri İran we başga yerleri musulman bolma, hatta Rostam'a nama yazan adam Halid ibn Walid. İslam tarafından Halid ibn Walid Rostam'a nama yazýanyp, şo wagt Fars Sasani padşahyň ahyrkylarynyň fermandy artyşymyşdyk Rostam. Şoňa nama ýazypdyr. Gör kim kime nama ýazyp oty. Biz belli weliye seni dosyňdan çüreyim, imanyňa gaýym bolup, barmaly ýolunyň aýt, gaýym bol imanyňa, ötümli bolar. Hammaň mundan esden kefin ötüp bermer hiç wagtda. Allah Taala galplarymyzy öýlemiz nuri imandan doly etsin. Allah Taala emniyet, ittihat, parahatçılık, mescid, medrese hücrelerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala içerilerde mehabbet bersin. İman we dine gaýymlyk bersin. Hudaý Taala aýdýan we işçilerden kabul edip Hudaý eserin bersin. Bir alhamd kul huvallah Suriye Falaq we Nas hoş okuýaýlyň, il gün watanymyza doga edersin inşallah. Okuýberin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Piraga ilahi amin. Kan doga dip tapşyryllar we kabulleri inşallah. İlahi amin. Salavatlar, hatımlar, tesbihler okuyupdyrlar. İlahi amin. İzdivaç hakkında we beýlik müşkilli dogalla, musafiratda, gurbatda, hatmatda hemmelerine doga edýär. Afiyet, emniyeti de doga edýär. Parahatçylyga doga edýär. Mescid medreseler yürüyüp durup ırsal, bereket, ağda birlik, iman abri yürüyüp durmak. Amin ya ilahel alamin. Allah Taala'dan katı umidi vardır. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibet davet. İlahi amin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarını da yardımdan çıkarmayın. Barakallah.